Hemmäňize salam dostlar, gowy ýagdaýlaryňyz dostlar. Görşüňiz ýaly, Wengriýa konsulstwasyndan müşderilerimiziň pasportlary gelipdir. Şu wagt intäk açylmadyk, özümiz-de bilemizok. Açýas häzir wizalaryny alypdyrmy, almandyrmy. Ýani bismillah göreli wizasyny alypdyrmy. Gel ýakynrak. Oh, super. Goçmyrat agamyz wizasyny alypdyr. Indi ikinji pasporty göreli. Wizasyny alypdyrmy, almandyrmy? Bismillah. Bahadyr agamyz. Elbetde dostlar, görşüňiz ýaly Bahadyr agamyzyň wizasyny alypdyr. Dostlar, görşüňiz ýaly TKM wiza netijelerini görkezmäne dowam etýän. Ine-de ýene-de müşderilerimiz bir ýyllyk Ýewropanyň Wengriýa döwletine iş wizalaryny aldylar. Şu taýda Goçmyrat agamyzyň uzaldylan pasporty bilen bir ýyllyk wiza basdylar. Sizde garantili şeklinde wiza almak isleseňiz Ýewropanyň Wengriýa döwletine hukman tikme wiza bilen habarlaşyň. Hemmäňize garaşýas we ýene-de şu taýda aýal gyzlarymyza gowy iş wakansiýalarymyz bar çalt ýagdaýda we garantili şeklinde wizalaryňyzy almana kömek ederis. Tikme wiza arzuwlaryňyza ýetirýändir.